Nesip bolmady maňlaýyňda dälmiş. Gyz wagtyňda gowy görýän oglanyň, gyz wagtyňda bararyn diýýän oglanyň, emma Allah maňlaýda ýazmapdyr. Çäre näme? Allah maňlaýda ýazanly däni bagt öýüne baryňdan soňra näme diýip kabul etmä, kabul edesiň gelenok. Näme diýip biderek şol äwwelki hamala gowy görýän diýen oglanyň bilen ýene biderek rabyt açmaly. Ýürekde yşky bar. Ýürekde mähir-muhabbet bar. Emma gulak as, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem näme diýýär şu mowrutda? Men aşyka Men aşyka feketeme we affe we sabara gafarallahu lehu we edhalehul jenneh. Pygamberimiz aýdýar, bir adamyň ýüregine yşk düşse, parh etmeýär, hala ýaňky ýaly bir gelin, hala bir erkek eke ýene biriniň zenanasyny gowy görýänmişjik, şony aljak niýetinde barmyş, berilmäpdir. Ýa Hudaý saklasyn ýaňky biderek mähri-muhabbetçil şuhylar bilen şoň yşky-muhabbeti ýüregine düşüpdir. Men aşyka. Yşk ýüregine düşdi we şony alyp bilmeýär, her delil. Feketeme. Şol yşkyny ýüreginde jaýlaşýar, jaýlaşdyrýar, basyrýar. Eý aýal dogan! Gowy görýän oglanyň bady nesibäň dälmiş. Allaň takdyry beýle bolmady. Bardyň ýene biri bilen izdiwaç etdiň. Şoň yşky ýürekde bar dälmi? Basyr şony. Pygamberimiz aýdýar, Yşk etse, şo yşkyny basyrsa, we affeh, özüni äfif saklasa, biderek heň urup, kepleşip, sataşyp, Hudaý saklasyn bizede biderek zatlar etmese, we sabara, şol yşkynyň derdine sabyr etse, gafarallahu lehu we edhalehul jenneh, Hudaý şu zenanaň günäsini geçjek, Hudaý şu adamyň günälerini geçip, jennetinden jaý berjek diýipdir. Nahal ulakan buşluk, nahal ulakan jaýza bi. Öz şu dünýäňi we ahyratyňy zaýalamadan, aýa bi, bi dünýe we o dünýäňi abat etmek gowy däl, musulman doganlar. Hatda men aşyka feaffe femate fehuwe şehidun fi i'tilalil kulubi lil harati. Men aşyka, aşyk bolupdyr. Feaffe, emma hiç irtibat açmaýar, efif saklaýar özüni. Femate, şo belende dünýeden geçse, fehuwe şehidun diýýär Pygamberimiz. Şo şehadet magamynda diýýär. Şehit bolup dünýeden geçdi diýýär. Yşk oduna ýandy geçdi, emma yşkyny basyrdy. Tarapy aýtmady men seni gowy görýän, ölüp barýan, ýanyp barýan, seni göresim gelýär diýip däni biderek oň-da pikirini harap etmedi. Öz ýürejiginde saklady. Wagtyky gördi imkany ýok şu dünýede şoňa barmana. Şo bilen dünýeden göçdi şehit boldy diýýär Pygamberimiz.